Assalamu alaykum dostlar. Qadrdan agdalam. Bugün üç köçüp karoçi video öz rezultatım bilen neticelerim bilen paylaşmak için yazdım. Başlamazdan ön xahiş edýän like koyun, komentar yazın. Näme hakda video yazmagymı isleýäňiz komentarda yazın. Karoçi geçen videoların birini horlanmak hakda aýtdym men. Näde horlanmaly, näle? Şo günden başlap men özüm ziyet edip başladım. 10 gün geçti. 10 günne men strogerak tuttum. Hem tırnaf gittim. Günde 2 wagtyna 4 kilo horlandım. Arasy ýağ, naprimер, suw zat däl. Şeýle 4 kilo horlandım 10 günne. Ýenzadım. Naprimер, 3 wagtyny ýemişdim. Günde zawtrak, obed, ужин. Bu wagt aýda oturjakka näme ýenimi, tam näde bişirenimi son gorkozor. Indiki videolaryň birini 3 wagtyny ýemişdim. Iýleýän watlary, toýst agyr ýağly zat ýemedim. Hemem tyrnaf gittim. Hepde 3 gün zala gittim. Galan 3 gün bolsa naprimер ýürümäge çykdym günde 1 saat. Hemde edýän zatym suw içdim. 2,5 litr suw içdim. Günde 2,5 litr suw içdim. Dostlar, agar moj drug покажет, что dostum где-то здесь ştaýda geçenki videodan fragment görkezler. Ütgeşme barmy ýokmy ýüzümde, başga ýerlerde 4 kilo horlandym. Dostum покажет, görkezler. Owa dostlar, karoçi durjakka 89 kilodim, 85 boldum. Nesip bolsa maksadym 20 fevrala çelli, toýst kaçan çykjagyny bilemok bu video. 20 fevrala çelli maksadym 79 kilo bolmak, insan kutoçka. Nesip bolsa bolaryn. Bu öýde men özüm video alýan, toýst näle başlandım, näle başlamadım. Polny fiziski formam, onam şo 79 kilo bolamda görkezlerim size polny. Dostlar, kimde näme sora bolsa horlanmak hakda ýa wes almak hakda optum bar. 3 gedek 10 kilo zynk gördüm semrap 5 3 gedek. Kimin sora bolsa Instagrama ýazyp bilersiňiz ýa-da komentarda ýazyň. Isse uly bolsa video edip görkezjek, näme ýenimi, näde bişirenimi, polny içkin edip görkezjek. Şoň şu komentarda ýazyň dostlar. Gysgarak video bolar bugün. Şu gysga video tedawi begenjime netijelerimi bölüşmek istedim siz bilen. Şoň üçin dostlar ýazyň, edersem medat udaçda işleňizde hiç kynçylyk ýok, liboy semremeli, horlanmaly, liboy durmuşyň senek sferasyna iň esasy başlamak. Men üçin horlanmak wajyp, özüm gowduýan, motiwe edýär meni. Semiz bolsa men işläp bilemok, susum peseliýa, depressiýa, şoň üçin men üçin ören wajyp. Sag bolun dostlar, komment, like, podpisat edin. Görüşýänçek. Sag bolun dostlar.